Türkmenistan ejid gatlyga zarburyan ykdysady kynçylyklar dowam edýän mahaly Mar welaýatynyň bayramaly etrabyna toý mekanlaryna agşamlyk edilmäge barýan çagyrylmadyk mihmanlary synlasa bolýar. Toý dawaralary geçirilýän restoranlar, toýhanalar soňky wagtlarda eli ýuka maşgalalaryň, beçäre naçarlaryň agyr şertlerde aman galmak tagyrlalarynyň nişanasyna öwrilýär. Eklenjini itiren bir naçar denan kämillik ýaşyna ýetmedik 3 çagasy bilen agşamlyk tama edip toýhanalardan haray gözleýär. Ol öz maşgalasynyň ekleýicisiniň adamsynyň bir näçe ýyl mundan öňe türme tutsagylygyna hökm edilendigini, onuň häzirki wagtda Liwap welaýatyna ýerleşen bir türmede saklanylýanyny gurrun berýär. Mende başga çykalga galmady. Çagalarmy eklemäge, çörek satyn almaga ýagdaýym ýok. 3 çaganyň kakasy häzir Liwapda türmede saklanýar. Biz hem naharlanmak üçin çagalar bilen toý mekanlaryna, restoranlara we sadaka jaýlaryna aýlanýarys. Diýip Zenan Maşgala Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Türkmendäp desurluny laýyklykda häzirki zaman toý dawaralary köp adamly bolýar. Toýhanalar köplenç mihmanyň çakylygyna seretmeýär. Toý taçagy köplenç näzumata baý bolýar. Toý eýeleri mihmanlary hezzet hormat edýär. Köplenç halatda toý jaýyna barýan mihmanlaryň çagyrlanyna ýa-da däldigine, ýa-da olaryň tanış adamlardygyna ýa-da nätanış adamlardygyna üns berilmeýär. Ýöne halk paýhasy çagyrylmadyk ýere barylmagyny kabul ederliksiz hereket hökmüne wagt edýär. Ýöne ejid gatlyga zarburyan ykdysady kynçylyklar eli ýuka maşgalalary ýyla tarapyndaky kabul ederliksiz hereketleri kabul etmäge iterýär. Toý eýesi gurply maşgala bolsa hedil edip çagalarymyz bilen ýyp içýäris. Apelsin, alma, banan ýaly gök önümlerden, süýjü kökelerden plastik paketlere salyp ýanymyz bilen alyp hem gaýdýarys. Diýip ýalňy dene gurrun berýär. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklary hususan üpçünçüligi pes maşgalalara zar burýar. Türkmen mediýasy ýurtda ýylatyň durmuş goraglygynyň kepillendirilendигini aýdýar. Türkmen hökümeti ejid gatlygy gorumaga gönükdirilen çäreleriň durmuşa geçirilendigini aýdýar. Şeýle-de döwlet kömek pullary bilen üpçünçüligi pes maşgalalara himayet berilýänligi aýdylýar. Ýöne döwlet kömek pullary hatda ýylatyň zähmet haklary bazarlarda dowam edýän gymmatçylyk bilen bäsleşip bilmeýär. Hususan käbir maşgalalarda aýallar we çagalar garyplygyň pidasy bolýar. Bayram aldy igi içki gözlegine çagalar bilen toýhanalara aýlanmagy enlik edinen Zenan Maşgala soňky wagtlarda käbir toý restoranlarynyň eýeleriniň özlerini tanap başlanyny aýdýar. Toý eýeleri bizi tanamaýar, myhmandyr öýdýärler. Şonuň üçin hiç sat diýmeýärler. Ýöne toý dawaralary geçirilýän restoranlaryň eýeleri we işgärleri indi bizi tanap başlady. Olaryň käbirleri bizi içeri girizmän gowy goýberýärler. Diýip Zenan Maşgala aýdýar. Ýöne ol muňa garamazdan toýhanalardan haray gözlemegi besetmeýär. Biz girip bilmeýän toý mekanlarymyzyň daşyna toý gutorýança garaşýarys. Toý gutorup ýmit önümlerini restorandan çykaryp alyp gitmekçi bolanlaryna elimizdäki plastik paketlerimizi uzadyp ýer-ýaly bir zat beräýin haýyş edýäris. Şeýle edýän adamlar köp diýip Zenan Maşgala gurrun berýär. Mar welaýatynda döwlet belgili taksilere gelin alıcı kerwenine gatnaşmak gadagyn edildi. Dilden yglan edilen bu gadagynçylyk 20-nji noýabrda Mary şäherinde geçirilen ýygnakda mälim edildi. Bu waka Daşowuz welaýatynda bolan ýol helakçyliginde gelin alıcı kerweniniň gana bulaşyp 7 saniýa şygydyň wepat bolmagyndan 2 hepde çemesi soňa gabat geldi. Başlygymyz sürüjiler bilen Ýeňsiň 50 ýyllygy köçesiniň ugrunda ýerleşýän avtokombinatdaky döwlet taksileriniň avtodurulgysynda ýygnak geçirdi. Ýygnakda ol bize diňe öz işimiz bilen bolmalydygymyzy aýdyp, toý kerwenlerine gatnaşmagymyzy berk gadagan etdi. Dip taksi sürücüsü anonim şertde 21-nji noýabrda gurrun berdi. Ýygnakda taksi sürüjileriniň 2 sansy işinden boşadyldy. Sürüjileriň bir näçesiniň Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine göre, döwlet taksi kärhanasynyň başlygy olaryň biriniň gelin alıcı kerwenine gatnaşyp, ýol hereketiniň düzgünlerini bozandygyny aýtdy. Bu sürüji ýol polisiýasy tarapyndan saklanyp, onuň ulogy welaýat polisiýasynyň jerime durulgysyna eltildi. Ulog 15 giýje gündüz bu ýerde saklanar. Sürüje jerime salyndy diýip Marly Başşawar sürüji öz başlygynyň ýygnakda aýdan sözlerini titirledi. Ýygnagyň dowamında ikinji sürüjiniň işden çykarylmagynyň sebäbiniň onuň harby gulluga uğradylýan oglanlary we olaryň dostlaryny alyp barýan mahaly ýol hereketiniň düzgünlerini bozandygy bilen baglanyşyklydygy aýdyldy.
Ýaşlar taksinin aynalarını açyp, gowreleriniň ýarsyny daşyna çykarypdyrlar. Sonda ýol polisiýasy sürüjini saklap, taksini jerime durulgysyna getiripdir. Bu sürüje hem jerime salnypdyr we taksinin durulgyda saklanjakdygy aýdylypdyr. Dip marly sürüji bellidi. Döwlet taksi kärhanasynyň başlygy sürüjilere bu wakalaryň özlerine hem sapak bolmalydygyny aýdyp, sürüjileriň sözlerine görä mundan beýlek şeýle çärelere gatnaşanlaryň işden boşadyljakdygyny berk duýdurdy. Başlyk bu zatlary aýdan soň iki taksi sürüjüsinden taksi ulaglaryny goýup gitmegi talap etdi diýip marly sürüji aýtdy. Adatlyk bu ýagdaýlar barada agzalýan kärhanadan vilayatyň polisiýa müdürliginden kommentari almagy synanşdy. Öne redaksiyamyzyň 21-nji noýabrda telefon arkaly eden synanşyklary oňy netije bermedi. Bellesek bu waka Daşowuzda bolan ýol helakçyliginde gelin aljy kerweniniň gany bulaşyp 7 sany ýaş ýygyň wepat bolmagyndan 2 hepde çemesi soňa gabat geldi. Kiýewiň orsiýetiň täsirine garşy ilkinji garşylykly hüjümi 10 ýyl mundan ozal edildi diýip Prezident Vladimir Zelenski 21-nji noýabrda Ukrainanyň mertebe hemde azatlyk gününiň 10 ýyllygyny belleýän pursatyny aýtdy. Ol Moskwa tarapyndan gollanýan Prezident Viktor Yanukowyçyň wezipesinden kowulmagy bilen tamamlanan protest hereketiniň Euromeydan protestleriniň başlanan gününiň garşylykly hüjümüň başlanan günü bolanlygyny aýtdy. 10 ýyl mundan öň biz öz göreşimizde täze bir sahypa açdyk. 10 ýyl mundan ozal Ukrainalılar öz ilkinji garşylykly hüjümlerini, kanunçylygy, Ýewropa geljeginden mahrum edilmek synanşyklaryna garşy başlanan hüjümlerini amala aşyrdylar diýip Zelenski watandaşlaryna eden video ýüzlenmesinde Ukrainada mertebe rewolýusiýasy diýip bilinýän hereketiň başlanan gününiň ýyl dönümine bagyşlanan çykyşyny aýtdy. Belent mertebeli mihmanlar Ýewropa Geňeşiniň başlygy Charles Michel, Moldowanyň prezidenti Maja Sandu we Germaniýanyň gorunmak ministri Boris Pistorius ýaly daşary ýurtly resmiler bu dawarda Zelenski we beýleki Ukrain resmiler bilen duguşmak. Şeýle-de Kiýewe Russiýanyň alyp barýan giň erimli soňsuny garşy durmakda berilýän ýaranlyk gollawyny dowam etdirmek meselelerini ara alyp maslahatlaşmak üçin Kiýewe sapara geldiler. Dostlaryň arasynda Kiýewe dolanmak nähili gowy diýip Michel sosial media platformasynda Kiýewiň demir ýol menzilini Ýewropa Birleşiginiň Ukrainadaky elçisi Katerina Maternova bilen görüşýän suratyny paýlaşanyna ýazdy. Zelenski we birinji hanım Olena Zelenski bilen bilelikde adatly urunyna çykyş edenlere we başyny goýanlaryň ählisine sylaw hormatymy bildirdim diýip Sandu X platformasynda ýazdy. 2013-nji ýylyň 21-nji noýabryna müňlerçe protestçi Kiýewiň garaşsyzlyk meýdanyna ýygnandy. Olar Russiýa tarapyndan gollanýan Yanukowyçyň Ukrainanyň Ýewropa Birleşigi bilen assosiasiýa alalaşygyna gol çekmek planyny ýatyrmak we Moskwa bilen has ýakyn gatnaşyk kurmak barada kararlaryny nägileliklerini bildirmek üçin geldiler. Ýewromeýdan ilip bilinen protest howpsuzlyk güýçleriniň protestçileri dargatma urun eden synanşyklaryna garamazdan barha ulully we Yanukowyçyň 2014-nji ýylyň fevral aýyna orsiýety gaçmagy bilen tamamlandy. Howpsuzlyk güýçleri bu protesti basyp ýatyrmak üçin 107 adam öldürdi. Olaryň köpüsi 2014-nji ýylyň fevral aýyna wepat boldy. 2500 adam bolsa yaralandy. Orsiýetyň prezidenti Vladimir Putin Yanukowyçyň wezipesinden garakladylmagyna jogap edip Krymy basyp almagy buyurdy. Günnäwür we günörtü Ukrainada Kiýewe garşylyk duýgularyny öretdi. 2014-nji ýylyň aprelinde Donbasyň köp bölegini hökümet güýçleri bilen Russiýa tarapyndan gollanýan söwgeççileriň arasynda ýaýwanlanan söwgeç başlandy. Men bu ýere ýene odaly bilen berilýän gollagy mundan beýlekim dowam etdirmek wadasyny bermek. Ýöne şonuň bilen birlikde bu ýerde alınıp barlayan batyrgy, gaýdugusy we gymmat düşýän söwgeçe bolan raýdaşlygymyzy we çuňur baglanşygymyzy, şeýle-de oňa haýran galýanlygymyzy bildirmek üçin geldim diýip Germaniýanyň gorunmak ministri Boris Pistorius Ýewromeýdan protestleriniň başlanmagynyň 10 ýyllygyna Kiýewiň merkezindäki Maydan skwerini gül goýanyny aýtdy. Pistorius'un bu ýurda edýän sapary şu ýylyň başynda gorunmak ministri bolaly bäri amala aşyrýan ikinji sapary bolup, ABŞ-nyň gorunmak sekretary Lloyd Austin
elçiliğinin Ukraina sapara gelmeginin bir gün ýa-da gawat geldi. Austin hem öz saparynyň başynda Amerikanyň Ukraina Rus goşunlaryna garşy söwüşde kömek etmek üçin berýän gollugyny uzagyndan dowam etdirjekdi barada odalaydylan sözler gaýtylady. Washington 20-nji noýabrda Kiýewе ýene-de $100 milyon ýara we enzam mukçasyny berýänligini oglan etdi.